Egnime düşeni dünýäniň ýükü. Gözümden ýaşymy sepmedim eje. Ýokçuluk bolsa-da asla aýagymy namart gapsyndan sekmedim eje. Baý bolmagy? Ýok, baý bolmagy getirmedim köňlüme. Diňe öz rızkymy çöpledim eje. Peýdam üçin saýlamadım dostumy daşyma mertlere topladym eje. Dyngysyz aýlanýan çark felekde. Güllerimi päklige pırladım eje. Ýalany bilen gazanmadım hiç kimi, ýitirsem de çynym gürledim eje. Paýym ýetmese de ışıgyň bagyna münasip bir ýary gözledim eje. Sevgimi gawanyp ýazyň gelenden ýamallan gözünden gizledim eje.